Öz karyerasynda jemi 29 adet tutuluşyga çykyp, olaryň hemmesinde ýeňiş kazanmagy başaran garşyk söwüşçüniň otunyň ussady Habib Nurmagomedov 1988-nji ýylyň 20 sentýabrynda Dagystanda 3 çagaly Abdulmanap Nurmagomedowň maşgalasynda dünýäge iner. Habib kiçilikden sport bilen gyzyklanıp, 22 ýaşynda görüş, 15 ýaşynda jiu, 17 ýaşynda ýetimde bolsa, sambo bilen meşgul başlaýar. Onu söwüşçüniň otunyň sambo görnüşiniň tälimçisi bolan kakasy yetişdirýär. Habib 2008-nji ýylyň 10 sentýabrynda garşyk söwüşçüniň otunda MMA-daky ilkinji tutuluşyna çykyp, duşşugy ýeňiş bilen tamamlaýar. Ol 2011-nji ýyla çenli Rossiýa Federasiýasynyň we Ukraina döwletiniň çägindäki riňlerde tutuşýar. 2012-nji ýyldan başlap tälimçi Javier Mendes'iň türkmenleşdirmegi bilen Habib Nurmagomedov Amerikadaky garşyk söwüşçüniň otunyň UFC tutuşuklarynda gatnaşyp başlaýar. Şol ýylyň ýanwar aýynda UFC'de garşydaşy Kemal Shalarusy ýeňip, ABŞ-daky ilkinji ýeňişini gazanýar. Fevral aýynda bolsa, Gleison Tibauny ýeňmegi başarýar. Habib 2010-njy ýylda Braziliýanyň São Paulo şäherinde geçirilen bäsleşikde Thiago Tavares'i 2 minuta ýetirmän nokaut edýär. 2014-nji ýylda tutuluşykda bolsa garşydaşy Rafael dos Anjos'y ýeňmek bilen Habib sport äliminde ulawraýa ýa bolýar. Habib Nurmagomedov şondan soň türkmenleşikde alan şikes sebäpli 2016-njy ýyla çenli söwüş meýdançasynda uzaklaşýar. Şol ýylyň 16-njy aprelinde ol täzeden söwüş meýdançasyna çykyp, Novotdak tutuluşynda garşydaşy Darrell Horcher'i ýeňmek başarýar. Habib Nurmagomedov 2018-nji ýylda ýeňilagran boýunça UFC'niň çempionu bolýar. 2018-nji ýylyň 6-njy oktýabrynda bolsa, Amerikan Birleşik Ştatlarynyň Las Vegas şäherinde geçirilen UFC tutuluşynda bolsa, Finlandiýa dünýäwi UFC çempionu Conor McGregor 4-nji raundda nokaut etmegi başarýar. Şol söwüşden 1 ýyl bir gün geçenden soň bolsa, Nurmagomedov Habib Abdulmanapovic Abu Dhabi şäherinde geçirilen duruşykda Amerikaly garşydaşy Dustin Poirier'i 3-nji raundda nokaut edip ýeňiş gazanýar. Ol garşyk söwüşçüniň dünýäniň iň ulu 10 görüşçüsiniň biri bolup, äkli tutuluşyklarynda Rossiýa Federasiýasynyň adyny çykyş edýär. Biziň size ýygnan habarlarymyz şulardan ibarat. Gyzyl döwmejige basyp agza bolmaly, hemde like basmagy unutma. Sebäbi öňde size mundan da gyzykly videolar garaşýar. Hoş, sag ol.